tezlik bilen näl, serasaplyk bilen sürmeli. Çünki sizin göýeren ýalňyşlygyňyz diňe bir sizin däl, maskalaňyzyň, tanışlaryňyzyň, belki de düýbünden nätanşy adamlaryň durmuşyna täsir etdiler. Meniň kiýaly. Men Beşir Faga döwlet 1997-nji ýylda bolan 2 ýyl mundan başga bir ýeriň dolandyrmagyny awtolog elekçiligine uçradym. Tezlik. Diňe göre meniň saglygym däl, maskalam hem elimden aldy. Menem öň edilsiziň ýalyk işim adam bilen ılgap beren olanım. Gaýtalayan, ılgap beren. Sürüjülerden haýşym, ýol hereketiniň hopsuzlygyny dol derejede berjaýdyň. Şu videony görýän senden haýşym. Täzeden saglygyma goşmaklygym üçin eliňizden gelýän kömek gaýrmaň. Bir näçe lukmanlar bilen görüşdüm. Nesip bolsa geljekde ýöremekligim umyt bar. Bu orada saglygymy bejertmek üçin paýtagtymyz Aşgabat şäherinde açylan Sagal Dispedik merkezine dowamly bejergi almana gidýäryn. Bu keselde esasan iň uly bejergi özüňe bolanam. Men kiýalak ýagdaýda ýatan hastalar hiç wagt umytdan düşmäň. Derdim meren Allah'dan inşallah dermandan berýändir.